Salam dostlar, menin kanalıma yine de hoş geldiniz. Men Mehriye. Bugünkü temamızda yine de Amerika hakkında. Amerika'nın temalarını bugünler devam edeyinleyen, siz Amerika var da hasam çumurgulun vereyinleyen. Bugünkü temamız buradırak ütköşürak. Bugünkü temamız bizim Amerika'nın negatif tarafları hakkında. Yani Amerika dilinde bizim ildeşlerimiz Amerika'nın şeyleri qoğu yurt dip hasavetyalar, tam pul kendi hasavetyalar da. O zaman qoğu kazanıp bolya yaşayış durmuşu qoğu ve şuna minnaştatlar. O da karın hemesi doğru. Ha, elbette pul berde bağda ösenok. Kavr adamlar fikir et ya, Amerika'da pullar yerde bulaşıp yatanır yok, onyaldat yok. Amerika'da pulun ken bolasın, pulu köpöldesin gelse eşek yalık işlemeli. Вот, no, как бы gep onda değil. Men size bu yedek Amerika'nın negatif taraflarını aytmak isteyen, onun umumu durmuş taraftan, eyle taraftan ve как бы sizin şu yeri doğru göçüp как бы yerleşmenizden, ön ya çağadat etmenizden, ön gözünüzde tutmalı dağıtlarınızı hakkında gürleşesimeli. Okey, başlayalım ona. Tak, Amerika'nın negatif tarafı, aytalı birinci tarafında o da neymiş o? Gımmat hemmedat. Realna gımmat. Tam produkta gımmat, okey, tam benzin gımmat da, o zaman yaşayış gımmat. Elbette şuna göre gadan yanım yönü. Eğer elinde hüner yok olsa, abu için tam kasiyer olup işleyecek olsan, yavru bilemok, polsi priyançı, o boş salat olup işleyecek olsan, onu neme bradırak, ekonomiçni yaşamalar diyecek ki, berder realna neme eyle da pozvalyat ediyorlar. Mesela Türkmenistan'da sen ütköşürak fruktu da iyesiniz, tam avokado dedi ya da bilemok, çireşniyan dedi ya, yeni vrdat şonyalı ütköşük bir hilek egzotik fruktlar yesin gelse Türkmenistan'a onu ansat alıp bolanok даже aylığın bilenem sen molum 10 milyon 12 milyon aylık alıbım şodatlarken pozvalyat etip bolanok berde onyal del berde sen u boşsa olum şonyalatlar pozvalyat etip bilyan çünkü zatken yaman zatken import edilen zatken asan bahalarım el yeterli onyallar nemede elbet gımmatam da yönümen umumu taraftan aytayım mesela Aryanda gımmatta asan maşgalan o da çağılan östürme için gımmat oluyor asan yeni çağrılara gedek gelende mesela çağrılan sadıklar gımmat dola bir yeminli vaktın eğer strahofkan yok olsa elbette hükümet kömek etti eğer erinde green card'ın ya pasport Amerikan pasportun zaten bağlısa yöne buradan şolar yok bolayan yağdayında elinde de sağlık strahofkan yok olsa onlar realine gımmat dola bir ayal internette даже strahofkası bilen bile şu nemenin tölünü görkölde TikTok'ta mnemede Amerikan köyüm şu görülüp olup şu çağrısını doğurmak için nemede yani şu balnitsada bilemek bir heptem ne metolik için mi yatıptır karoçi olam çağası bradırak nemi irek doğulup durma yani şu nyarak bir probleması oluptur o zaman herkin strahofkası barakkenim slava господи diyenyalık o zaman strahofkası yapıptır yönü şu strahofka baran şu çek hospitaldan baran nemesi zaprosi tipine şunca tölemeli sizin nemeniz için kliyentiniz için deyip şu baran hatının yüzünde $50,000 yazılıptır. Вы представляете, $50,000 çağa doğmak için. Это просто ужас. O zaman berde mesela kesel olsan sen Türkmenistan'a mesela skori pomuşu çağıra yanında geliyorlar ya sen neme skori pomuşu sen akit ya da eğer olmasa da gelip как бы kolur kit ya sana da berde skori pomuşu çağırsan sana herki skori pomuşun hospitali haydi hospitali değişli olsa şu skori pomoş maşin şolar sana neme veriyorlar şu çeki töle deyip где-то $10,000 alıyorlar senin elinden. То есть реально просто скорин çağırın için $10,000 alıyor представляете? O zaman şunun için даже kavra adamlar скорин çağırsan melanok ödler просто taksi aminyada git veriyorlar hospitale. O zaman strahofkan olsa da mesela sravno strahofkan olsa da sen aydal strahofkan şunun bir bilemok 90%'ını 80%'ını yapan adam sen sravno şunun üstüne de yine pul vermeli oluyor. O zaman aydal $10,000 pul yadan olsalar уже sen как бы şunun yani $2,000 ödün vermeli oluyor. Şonyalık samsımsık nemeleri to есть realne berde bakalır kim bile nereden alıyorlar ödüllerinden toslap oylap tatbiyanyalık hospitallerde. Поэтому медицинский taraftan realne gımmat. O zaman zubnoy ervet gımmat. Men mesela bir sanak şu karonka uydurmak için yamanken pul çıkardım. Где-то var Ayşe 5,000 golay çıkandır belki realne var 3,5 $4,000 son üstüne de yine de üstüne verdim karoçi ödüm strahofkam bamenin sağlık strahofkam ma işimden bilan sapına meden to есть покрывать etya edenok diyecek ya yöne mesela nemen $5,000 de mana şu zubnoymun aydan bahası $5,000 şonun $1,500 menin strahofkam yaptı galan $3,500 bir sancak dişim için menin ödüm tölemeli oldum öz cüvimden prям o zaman представляете näli bahaları страшно verdi şonun için медицинский turizm turizme gittiyen gatken Amerika'da mesela gımmat bir mandat gerek olsa Amerikan'ın ödleri Kanada'ya gidip Kanada'nın aptekalarına gidip alayalar mesela neme şu
diyabet da çünkü madrak insulin ile dat olsa realna вот şolar gidip Kanada'ya dvalyalar. Sebäbi berde вот realna невозможно bahalar var. Soň biri diş oňarçak bolsa Türkiýe gitýärler meselem ya ýene bir ýere gitýärler. Soň başga näme. Umumy korоче bir neme da şo diş diýdi ýene diýdi başga da saglyk nemesi var. Adamlar Ýewropadan o warýarlar ya Kanadadan o warýar. Sebäbi mesni o zat özüňi bejertmek это просто ужас. Amerikan içinde saglyk это yaman yaratgınmat. Ana şol ullakan bir negativni zatlaryň biri olsaň, ne day Hudaý ka говорится, da bir saglygyňla problem bolsa, prям işiň aýtdy. Özüňem azgydan ýan bolsaň, özüňem strahowkaň ýok bolsa, это просто ужас. Вот, потом yenidem şol pul barada umumy berde pensiýa çykmak gymmadrak. Toýsy sen berde pensiýa çykjak bolsaň, ne Türkmenistanda näli işleýän da hökümet edarasynda ýyllap işleýän 20 ýyldan soň, 25 ýyldan soň belli bir ýaşa ýetgen soň, bilemok 65 ýaşyňdamy, 63 ýaşyňdamy sen pensiýa çykýan. Berde pensiya yıl ba yok derdi тоже 65 şoňa teorik ya 67 ne pomnю. Ýöne berde sen hükümete nemedi kaýl bolup oturmaly da hükümete bagly bolup oturmaly da senin öz personalny pensiýaň bolmaly. Toýsy sen işläp börsiňe, osaň şu işleýän aýlygynyň her aýda belli bir möçberini öz pensiýaňa da goýýan. Men meselem mädir şey diýip mende aýda tam plança pul meniň pensiýon fonduma diýip. Elbetde geljekde hökümetten maňa töler pensiýa, ýöne hökümetin tölejegi maňa ýetmeýär. Belki olar aýdaly hepdelik ne знаю, может $1000 tölerler, может $600 tölerler maňa, ýöne men häzir pensiýada bolup hiç ýerde işlemejek bolsam, osaň bir ýerleri näme putşeýst etmäge desem bolsa, ýene desem etse, maňa ýetmeýär pul, realne ýetmeýär. Soň birden saglygyň bilen problemi bolsa, realne ýetmeýär. Elbetde garraňda pensiýa çykan soň, eger uje girdijiň ýok bolsa, hökümetin kömegi bilen strahowkada senin saglygyň köp zatdan ýapýar, ýöne всё равно gymmat realne. Şoň üçin adamlar Amerikada hökmany suratda öz personalny pensiýonny fonduna pul goýýarlar. Osaň soň uje pensiýa çykan soň garraň soň sen halky pensiýonny fondundan puluny asy başdan çekýän öz isleňe görä. Meselem men 65 ýaşam soň men şodumda da pensiýonny fondumda da $1.000.000 bar bolsa ýa-da $500.000 bar bolsa men şoňa näme etdiň kak banka aýtdyň korоче maňa her aý $1000 berdiň ýa-da her aý tam $3000 beräýär şu pensiýonny fondumdan diýen adam. Bankam maňa şu her aý da aýdaly $3000 iwerýär. Meniň собственный pensiýam hökmünde şoňaly. Tak što da pensiýada berder ýa-ni gymmat, osaň meniň kak bu planım edi personalny nemem, to što Amerikada ýaşaryn, işläryn, osaň pensiýa çykan soň bolen başga ýurda öderim. Toýsy meniň pensiýonny fond pulum elimde bolur onsuzam, ýöne kak ardanrak ýurda ödep bolýam. Normalra bu beýýarlyk durmuş ýaşasym bele, ekonomi desem men şoň üçin belki Türkiýe ederim, belki Türkmenistana ederim, belki bilemok Baltik ýurtlaryna bir ýere gidiler. Toýsy şoňalrak bir planma ýa-da belki syýahat ederim kim bilýär tam gyşda bir ýurtda, tomsta başga ýurtda diýenýalrak. Şoňa planma, потому что Amerikada garry bolup ýaşamak realna gymmat. Osaň zачем? Вот реально зачем? Osaň indiki odadym negativnrak tarabym politika negativnam däli bar, o bir hilek bäriniň bir hilek näme diýsem kam, ganyna garşan bir zatlaryň biri. Politikany şeýle bir Amerikanlar gyzyp bir gürleýärler da gyzyp bir şoňa erwet gyzýarlar bärde uly iksanak uly politiski neme we bölüm можно сказать biri liberal, beýlekler hem konservativ. Liberallar olar skажем так açyk pikirli, современный pikirli, tam голубойлары, LGBTQ-lar zatlary neme поддерживать etýän. Konservativlar bolsa bolýa takoy tradisionalistlar, bolýa konservativny adamlar tipa näme abort etmek bolanok, голубойлary öýlenmek bolanok, osaň ýene näme öýlenende diňe erkek bolmaly, aýal ana şolar öýlenip bilýär. We şoňa meňde ştatlar, ýani takoy tradisiony pikirli adamlar da. Osaň olaryň arasynda diňe şo näme etdi? Näme diýsem, diňe debat gitdi, ýene etdi. Osaň adamlar şo politiski näme üstünde bilýärmi? Garyndaşlar daja bir-birlerini söwüşip gürleşmeýän wagtlar bolýar, ýyllap gürleşmeýän wagtlar bolýar. Osaň şoň üçin как бы даже просто, например, американцы затlı свиданияда дегисең, halki belki neme aydalı da senin öde liberal olacak, o da senin hem konservativliğini bilse, tradisionalistliğini bilse, şo senin bilen söýüşmemezlige karar berip bilýär. Tipa men senin politiski ýagdaýyňy neme şo мнениýaňy neme kabul edip bilemok diýip şeýdip senin bilen söýüşmemezlige mümkin. Bir hilek gaty politika şolar üçin gaty bir важно da. Osaň hemme ýerde bir hile politiski neme täzirlikler politiski, diňe politika. Поэтому şo ýerem ba, osaň siz şo zatlar bilen käwatlar seretýän adamlara bilim diýen, почему şeýdip näme etdiňiz diýen ýöne berde как бы şo durmuş osaň siz oň ýadatlara gyzyklanmaýan bolsaňyz, Amerikada ne ýaşap bolur, ýaşap bolmada diýjekkä ýöne hoç şoň içine
salınyan da şoň içine bir hil girýän. Bu hoçni hoçda we nira teresten şo barada täderler. O soň ýene berde negativ taraplan birdady olam apet nuka go durmuşa bağlanya bradrak. Berde adamlaryň durmuş go bolan soň her kime maşina pozwalyat bilýän üçin her maşynada 2-3 tane maşina bolýar. O soň her kim öz maşynda sürüp aýlanyp beş o sebäpden ýaman nime kan bolýar. Näme şol probka kan bolýar ýalna. Ýollarda zatlarda esasan hem uly şäherlerde gatty probka uly. Belki Moskwa ýalak erwet probka däldir ýa belki Delink ýalak erwet probka däldir ýöne. Şurany ulakan uly probkalar bolýar. Şo esasan hem iş wagtlary meselem ýerden iş etýän bolsam, aýdaly 8-den başlaýar, 8 ile 10 aralygy gatty probka bolýar ýollar. Hemem iş urugy torup öýe gatýan wagtyň. Bizde aýdaly 4:30-dan 6:30-a 7:00 we realny ýollar gatty probka bolýar maşyn kan realny. O soň o maşyna neme her hili sürýänçiler we elbetde olar mümkin çor Amerikan problemasy der dolja bütün dünýäniň problemasy erwe sürüjiler gowy sürüjiler hemme ýurtda ba поэтому это как бы не относится. O soň indiksi говорили болсам блин я короче неме декрет бerde вот реально Америка декрет тараптан иң эрвет юрт дип хасап edilýär dünýäde sebäbi berde dекрет beren oklar sana neme manida beren oklar meselem Türkmenistanna sen göreli bolsaň çaga memetjek bolsaň da seretjek bolsaň da dowuňsaň sana 3 ýyllyk gidete dекрет berilýär o soň onuň esli wagtyny prem tölegli sen aýlyň bir bölügini alyp berýär o soň 3 ýyllap öýde oturup sen çaga seretilýär senin işiň şo ýerde sana garaşyp durýar berde 10 ýyl däl berde senin maksimum alyp bilýän wagtyň где-то 3 ay вот реально 3 ayjyk sen dekrete çykyp bilýän ondan daşar aljak bolsaň uje kompaniýa sana meselem berse otpuska günlüğüne goşsaň o soň ýa-da belki sen ýaşaýan ştatyňda şo dekrete şo neme 3 aydan daşary belki ýene 2 ayda pansini berilýän bolsa da şolar üşürüp belki 6 ay 7 ay uzaldyp edip bilersiň, saklanyp bilersiň dekretine. Soň sen как бы işe çykmaly. То есть ýa-da işden çykmaly, ýa işiňe ýygyňa gitmeli, ýa-da işden çykmaly. То есть представляете, çağa bile oturup bilen dogda edip bilen dog, ухаживать edip bilen dog hemmeler çäkli. Dekret işi berder realne kan goda. O maňa berýärdi. Извиняюсь, telefon. O soň şeýle dekret tarapdan realne kan goda beriň olady. Absolutna ad berýärler. Realne ad berýär. O soň 3 ay конечно tölenýär şo tarapba. Ýöne 3 aydan daşary sen şaňly ondan artyrak wagt geçirjek bolsaň işden çykmaly bolýar. O soň olam как бы не вариант, o soň şo tarapy negativny tarap. Поэтому Amerikada çağa doljak bolsaňyz şonu gözüňizde tutuň. Eger işleýän bolsaňyz şonu realne pikir edip soň çağa dowma karar beriňde. O soň indiksi immigrasiýa problemalary. Indi immigrasiýa diýende näme şo valakidas köp iş ikän realne sen berde student bolsaň näme statusyň saklamaly olandi hemme ýurtda ba potom näme çek bolsaň şol bilemok adwokatyň üstüleýär eýle wele ay короче şu immigrasiýa nämes känna iş ikän bolsaň berde wat nelegallar zatlar köp gelýär eşdiýän Meksikan üstüleýär ýene üstüle o soň o nelegallar hem zatlar hem siz bilen dokda o adamlarym erwet adamlarym çünki nelegalnym obrazam graniçany geçýär o soň şo tarapdan prestupniklar zatlarym geçýär da o soň şolan bir hilek negativny tarapy Amerikanyň birinçiden şol özüň normal adam bolup berip gelen soň özüň gowy adamlygyny aýdaly bilemok pasolstwada dokazat eden soň sen berde dokumentasiýa işleri ejirçekken soň üstüne dem nelegalny gelen adamlarym prestupniklar bolsa aýdaly olaryň ejirini çekken diýenler. Поэтому да, şo tarapy как бы negativny tarap. Potom berde neme muňa work life balance diýilýär, work life balance diýmem tipa iş bilen öýüň balansy. To есть berde adamlar realny ýaman köp işleýär pul gazanmak üçin. Sen daşy ofis işleri bolsaň, gowy aýlyk alýan bolsaň, käwatlar, ýene 9-dan 5-e çenli işleýän bolsaň, 5-den soň işleýän wagtym bolýar. Menem onu özümden aýtgan, men meselem ofis işleri men 9-dan 5-e çenli işleýän. Ýöne 5-den soň işleýän wagtym bolýar, eger etmeli как бы datlan bolsa, käwa sroçrak bir dat bolsa, o soň şo tarapy как бы не очень da. Elbetde bärýeniň iş bilen durmuş balansy Sowetski Soyuz, SNG ýurtlarynyň gowy, потому что SNG'de вообще 8-den näçe 4-e çenli, 5-e çenli, o soň plus şu 6 gün işlemeli bir de şeýleden 1-nji günden 6-njy güne çenli. Bärden hem bolsa da 1-nji günden 5-nji güne çenli işlenýär. Ýöne всё равно köprek işleýän, zat etýän, o soň bärýeniň kanikulam как бы sana kompaniýalar обычно где-то ya 2 hepde ya 1 ay neme kanikul berýärler. То есть ondan artık ken käwatlar alyp bolany. Kompaniýaňa görä, конечно, men kompaniýama более-менее neme berýär, как бы ну такой временное отсутствие вакытта берýär. Meselem kesel bolsam bizlimitni kesel günler alyp bilýän. Men meselem 10 günem kesel bolup bilýän, 20 günem kesel bolup bilýän şeýdem как выходной alyp bilýän özüme. O soň atak просто отпускymdadım meselem 1 ay.
Osan bir yılın içinde bir ay otpusк bilemek men üçün işine az. Yöne kävir adamlar üçün kak normal bolup biler. Yöne umumda işlen neme balansı kan go'dal. Esasen şu nemerak işti işleten, nem prostorak işlerde işleten. Опять же, kassier bolsam, ofitsiant bolsam, yene bolsam, eşek gel işleyen, günde bilemoktam 10 saat işleyen, ol opakırlara gatken işleyen men özüm kollej dövrüm şonya işleyen, ofitsiant kadat olup iyi bir realne eşek gel ya da gelen fizически işleyen, şu pulgadan jek bolup tak что да, ansatlar. Osan hiç saat görmem yetişemok, etmem yetişemok, şu как бы pul bilen yaşat börsün. Şol как бы негативный tarafı. Поэтому pikretmen Amerika'da pullar bağda ösenok. Osan inni nime takoy ervet tatlara giriyen Бәрді уже, не десем, опять же, либеральный билен, консервативный, да, ирянда более как политический рак десем амолжак. Айтышым ялак либераллар более açık fikirli, скажем так, консервативлар более такой традиционалистлар. Осаң, ини либераллар açık fikirli olansаң, оларың fikirlerine mi sen как бы голубой болып билен, лесбиянка болып билен, трансвестит болып билен, ve şuna mengdeş, осаң, şol ideyalarım liberallar как бы çağılara geçirip başladılar. Даже mekteplerde, то есть çağıların başını şaşırıyorlar. Onun ne hile, господи, şu tema benim как бы больной темам. Дело в том, что men öň liberaldım. Men häzirem немножко liberal, neme taraftam. Mesela men голубойлар, лесбиянка yenelerle вообще problemam yok. Sen näme bolsaň bolup bilýän, çünki sen öz bedeňe özüň jogap berýän. Sen голубой var, лесбиянка ol, yene ol, näme sen şonet öýlen, sen başga oglan bilen iki gyz лесбиянка bir öýlensin çağa ýasasyn, мне всё равно реально. Menin problemam näme? Neme şol liberallaryň şol köp ideýalary, çağalary asması, ana şu menin problemam. Osan indi bu täze döwürde bärde wokeism diýilen bir zat çykdy. Woke demek woke culture. To есть woke demek eta ukudan oyunun, to есть oyunun kultura diýilýär. Indi nämemişin häzirki döwürdäki adamlar näme şu garankydan çykanmışlar, köne pikirden çykanmışlar we oyununmuşlar. Şonyal diýerler. Da karoç osan halkinde oyunan adamlar indi öz pikirlerini çağılara takıp başladılar. To есть çağıları kellesini bulaştırıp başladılar. Olur уже bilýäňizmi, iki sany gender var, iki sany jins var şeýleden bir de öwredilen. Sen ayal jinsi, sen hem erkek jinsi. To есть mужчина или ты женщина şeýledämi? Bular indi şu oyunan adamlar jinsi kabul etmän başladılar. To есть şu обычный bir de öwredilen jinsdan daşary çykdylar. Şol iki jins ýok diýip ýaşaýarlar bular, bilýäňizmi? Osaň diýär tipa men ayalym da, men erkegim da, ýa men integre şaýat etmedim nämeligimi diýär meselem. Osaň indi biziň ingliz diline дело в том, что sen birine обращаться edende, как бы ýa bir hakynda gürläňde sen şolaň neme şolar barada aýtanda sen şolaň jinsyny suratlandyrýan. Indi bizde o ýok. Meselem biz ol diýäsde, ol diýen söz ýa-da olur diýen söz bizde opşy ulanýar, hemme jins üçin ulanýar. Ýöne Amerikanlarda oňaldy. To есть Amerikanlarda she diýen söz meselem ol gyz bolýar. He diýen söz ol oglan bolýar. Osaň they diýen sözüm olur bolýar. To есть şoňa sözler. Osaň inni bular şu oýanan adamlar şol sözleri daja kabul etmän başladylar. To есть şol местоимение diýilýär da ana şonu kabul etmän başladylar. Osaň aýtýarlar, maňa diýär ol gyz diýme diýär. Maňa olur diýär. Представляете, bir adama sen olur diýmeli. To есть men häzir joram hakynda gürleşesim bolsa, meniň hem joram transvestit bolsa, okey, transvestit joram, problemasy ýok, okey, transvestitmiş. Ýöne halky joram aýtdy. Sen diýär maňa diýär, indi gaýdyp diýär ol gyz diýme diýär. Sen maňa diýär olur diýär. Osaň men indi kiýebek, ejeme, meselem, transvestit joram bil hakynda gürrüň beremde, men neme diýmeli? Meselem, meniň şu gyz joram ya ol gyz diýemok. Şoňal diýmeldäldi men ine meniň joram olur diýen şeýdi. То есть, понимаете, да, beyni olur. То есть, men bir tane gyzy suratlandyryp, şoňa olur diýen. To есть, adamlara şoňa olur diýip suratlandyrýan bir tane adamy. To есть, это грамматический tarapdan bir neme beynin çaşırýar da, просто вот обычный durmuş tarapdan реально вот beynin çaşırýar. Osaň şoňalak samsyk ideýalary Halki oýanan adamlar, oýanan kultura ýeren adamlar, liberallar mektepdäki okuwçylara prepadawać etýärler we mektepdäki gejejek çağaçyklary başyny çaşyrýarlar. Osaň aýtýarlar tipa önemli çaşyrýarlar. Olar aýdaly 7 ýaşly çağalardan soraýarlar. Sen özüňi
näme dip identifisировать etdiň diýär. Toý sen özüňi nähili dip kabul etdiň. Sen oglanmy, gyzmy, ya bir jynsa degişli bolmadyk adammy, ya yenemi dip şey diýär. Toý получается sen çağan nemede özüne gyz dip gören bolsa herkem pikirlenýär. Men gyz mykam ya oglan mykam dip şonýaly. Toý realne başyny çaşyrýarlar çağalaryň. Şo sebäpden şo çağalaryň şonýa samsyk pikirlerde neme dip başlaýarlar. Maňa gyz diýmäň, maňa plany diýin dip. Toý это просто absurd. O şonu mekteplerde realne okutýarlar. Şo sebäpden gidijek çağalar realne näme şo özlerini abrasiýasiýa edilýän sözleri şol olgyz olan diýen sözleri uja kabul etmän başladylar we käbirsi men oglan boljak diýip böler. Toýs gidijek gyzjagadlar öň gurjak bilen oýnap beren problemasy ýok gyzjagadlar. Men oglan boljak diýip oglan eşik geyip dinozarlarla oýnap. Toýs dinozarla oýnap bilersiň, maşynanyň oýnap bilersiň gyz bolup ýöne как бы o ýerde realne psihikasyny ütgetýärler çağalaryň. Это просто ужасно. Kiçik oglanjyklara çelli meniň adyma indi o zat diýip mesela Michel diýmän meniň adym indi Michael diýin diýip ýaşaýar. Toýs men indi gyz diýär. Toýs gidijek oglanjyk öňe gülýär oglan bolup ýaşap böti. Oglan hökmünde indem şo gyz bolmagy karar edýär. Toýs şonýa adatlar ama şonu ýetit hökmany suratda gözüňde tutuň. Amerika geleňizde Amerikada çağa östürjek bolsaňyz şonuň gözüň öňüne tutup şonda çağa ýasap, как говорится, çağaňyzy östürjek bolaňyzda like şonu pikirleniň da, потому что реально это очень опасно. Мен, конечно, ol näme şu опасности kabul etdim. Neme göz yetirdim. Şo sebäpden meniň öz personalny planym, meniň çağımdadyň bolanyna men öz çağlarymı ya neme islam medrese berjek okumaga, tradision islam medresesine ya da meselem katoliçiski mektebe ya da hristiyanlaryň mektebine berjek, religiozny mektebine ya da ýewreýleriň ka berjek. Toýs haýsam bolsa birninki мне всё равно как бы islam okusun, ýene okusun. O ýerde как бы обычный mektep bolar, просто şo religiýa barada köpräk neme sapak berýär diýmeseň, olar oňaly bir neme diýip pikir edip oturman как бы diňe religiýa okutýar diýip ýok, olar da обычный tem nemeler bar, как neme şu klasslarda математика, география, химия, şo zatlar bar olurdym. Ýöne olar bolýa takoy tradisionalistler we galoboy lesbianka ýene sen gyzmy oglan mı diýip soramaýarlar meniň çağamdan da. O zaman men şonýaly ýerde okutjak, bu okutmagy как бы planlaşdyrýan häzirden çağlanmy. Обычно американский общий mektebe, hökümet mektebine men çağalamy iýermeýän. Потому что aňarda realne liberallar уже слишком adam çağalaryň уже beýnisini like işin görýärler. Olar уже реально просто beýnisini bulaşdyrýarlar. Это ужасно. Berde bolup geçýän zatlar şu çağalaryň beýnisle oýnamak we şolaryň jinsy düşünjesini bilen neme garşmak, это уже prям ужас boldy da. Şonuň gözüňe tutawering, çağa östürjek bolsaňyz Amerikada şonýalyk negativny taraplary bar. Men aýdamok to, что şonýaly pikirler çağıňyzy galoboy eder, ya lesbianka eder, ya ýene eder diýemok. Ýok, onýaly bolmadym. Ýöne her çağalaňyz siziň çağalaňyzyň kellesi bulaşar. O zaman уже liberalizm şeýle bir neme taraba gitdi da Kanadada оказывается, Kanadada. Представляете, gomşy ýurt çağa öde gidecek bolsa da aýdal 10 ýaşly çağa bolsa da helki oglan çağa meselem men gyz bolasym gelýär diýse özüm islese helki çağa gidip özi ýene atasynyň ruhsadan hökmänä ýene atasynyň ruhsatsız gidip öz jynsyny çalşyp bilýär operasiýa hökmünde, operasiýanyň üstünde. Toýs 10 ýaşly oglanjyk bir gün turýardy, o diýär indi gyz bolmak has popularny diýärdi, gitdiýärdi. Realne gospitale gidip o tupa извиняюсь за выражение, çükünü kestirip gyzyň nemesini goýdurýardy. Şeýdibim, как бы gyzy öwrülýär. 10 ýaşly çağa ýaňy bir götün süpürme öwrendi. O nerden bilsin gyzmy oglanmy näme? Todan pikir edip görüň şeýdip çağalaryň beýnisini ir ýaşdan garşdyryp başlaýarlar berde. Şolam iň uly negativny zatlarynyň biri. O zaman gününem ýagdaý beterleşýär diýen ýalyrak. Samay glawny eger sen şol pikir bilen как бы alalaşmasaň seni bir hilek bir tiran ýalyk ýa bir bilemok Bin Laden ýalyk nemetýärler. Bin Laden ýalyk seretýärler bilen ka bu ужасный adam ýalyk. O sen işiňden ladyňdan kowurýarlar berde. Şol pikire nemetmeseň tipa herkim hemmedat edibilýär diýen pikire neme goşulmasaň. O sen şo tarapynma. Şoň üçin şonu gaty nemediň. Pikirleriň realny çağılaňy, toýs çağılaň pul üçin çağılaňy şu ýerde östürmäge diýýäm diýen okmy şonuň pikirleriň neme tarapdan şoň ýalyk aýdaly pikirler tarapdan da. Вот, так что şonýaly gaty opasna şu tarapy. Potom indem iň soňky zat, negativny zat, olam uly zatlaryň biri. Bularyň
yarağı götürmesi. Amerika'da her bir grajdanin, her bir adam yarağı götürmeye hakkı var çünkü olorun konstitusiyasında yazılgıdı. Şu sebepten yolda izlada belki görüp bilersin. Esasen Texasyalık ştatlarda adamlar parkan yarağı götürüp bölürdü. Avtomat olsun, pistolet olsun, yine olsun da olsun. Şoma göre adam her hilik как бы kellesi go işlemeyen adamların, psikolojik problemalı adamların yarağı satın alıp gidip любой birini yolda atılıyorlar. O zaman şey diyorum, abi işte atyançılar neme mektep okuçuları, где-то 16-17 ya 18 yaşlı mektep okuçusu, mesela mektepte popülerni çağa del, o zaman hemmekşi şon draznit etdi, yenet diye, halki karar veriyor, men yadadım diye, men gidip diye öz klassdaşlarımı atık aytacak diye. Bolly, o zaman git ya da satın alya yarağı ya da kakasının yarağını alya, avtomat alya, Kalaşnikova mingdeş, Amerikanski avtomatlardan alyalar, avtomatik avtomatlardan alyalar da mektebine gidip, mektebindeki moğlumlarını, klassdaşlarını atıp öldürüyorlar. Olun berde regularny bolyandan. То есть bu da şeyler normalizavasiya edildi da, to что уже televizorda şonya tadili görsen, уже gene mala o. Realna berde даже kavr nenormallar sadiga gidip sadikdaki çağıcıklar öldürüyen vaktan bolya. Ya da küçükler mektebine gidip küçük çağıcıklar öldürüyenlerin bolya. Tam 7 yaşlı çağıcıklar. То есть начальная школа gidip, вы представляете? Şolan gatı apasını, şolan gözüngünü tutun. Bäri çağa getirip çağa östürecek bolsanız şu yerde gatı gözüngünü tutun şonu. Çağağınızı mektebe siz beresiniz, gelir mi? Gelmez mi? Elbette öýde de okudu bilersin ama onu yöne как бы bradrak, nupulirak olur ama. O zaman şu anda çelle men lično nimeden naken eşitmedim mesela традиционный религиозный мектеплерде, mesela католический, христианский медресе ya da еврейлердің мектепlerinde çağa как бы atıldı deyip eşitmedim. Видимо, может, o mekteplerde немес has kudurda, может быть, neme şu koruyucuları, может, politsiya kendir ya, belki şu mektebin öz administratsiyası, security'ni nimat etdiyandirlermi, şoň daşında garawlap durýan garawul adamlaryny nimat etdiyandirmi, belki men точно bilýän, to что еврейлер, mesela gatı paranoid şu tarapdan, şu sebäpli Yevrey mekteplerinde neme gruplar var. Realna varatasının daşında da gruplar var. Really elektronlu gruplar ve şu mektebin zdanyasına girecek bolsan, o grup hemme yerde grup var. O zaman sen o gruptan ansadan geçip bilen. O zaman Yevrey mekteplerinde de işe olur da signalizasiya var. Любой şo ýabrdat nemese signalizasiya basýarlarda, o zaman ılgap olu politseyskler ýeleýenet ya. То есть обычно американский mekteplerinden has goroglanın, ya biz сказала, еврейланка. Hristiyanlanka ile katoliklanka olur bilemok, ya medresel musulmanlanka bilemok. Yine neme şu еврейланкina точно bilem. Потому что еврейлер asırlar boyunca yekelenip, urulup, öldürülüp gelen son olur gatı o taraftan paranoid ve özünün bizapasnosti hakkında yaman pikir etdiler. O zaman şonyalar şey dip siz çağılanız, belki şu mekteplere berip bilersiniz ve belki şu mekteplerde как бы atılınmaz ve öldürülmez. Как бы siz обычно amerikanski mektebe berseniz o atılcağı, öldürüleceği neme değil, как бы belli değil, bolmazlığı mümkün. Yani prosto şolan bir realist diyecek olyanlar, как бы belki batınız çuğup hiç açan böyle zaten başından geçirmesinin çağımız yönü başından geçirmeye mümkün. Şunun için şu zatları realine göz önüne tutup şonyal karara gelin, siz Amerika'da maşgala östürüyorsunuz, geliyor mu ya gelen yok mu? Şonyalı. Tak što başka nemelerine seyredelim, tak. Yine de burada bulam как бы çağa değiştirerek, yine bu olacak как бы özünde neme bağlı diyen yalarak çağa berde şul atmosferada ösüp, umumyca liberalny, açık pikirli atmosferada ösüp, tim böyle Amerikanın kulturasına asimilyasiya olup girişip da edip, siz bilen edil Türkmen çağının özünü alıp barşayalık alıp barmaya. Şonam siz kabul edäň, siz kabul etmeseniz bolanok. Berde adamlar kendi beýdip çağlarını urup söwüp da edip berenoklar, çünkü çağları urmak da etmek berde illegalny. Osaň berde çağlar öz gücünü duýýarlar da bir hilek dildat gaýtaryp da edip en atasyny kän sylamanam duraýarlar. Poýtum şu datlaram gözüňizde tutun. Osaň siziň gyýdyňyzam neme size 100 zat öwrüp da edip bara way kaka ýürege düşdüň da näme da edip nemetmek mümkin. Onu üçin gruba обращаться edip gapynda tarp edip ýapyp da edip уважать etmän, sizin авторитетиňiz вообще уважать etmän bilýär. Gyýyz çağda şöýtip bilýär, oğlan çağda şeýtip bilýär, paýtamy şonu dolu kabul edin. Şonu dolu kabul edip şu ýerde çağa östürmege karar berin. Tak što çağa tarapdan 3 zada neme 3 zada gözüňe tutup hatta çömde 4 sanaklady gözüňe tutup nemedin. Birinji zat mekteplerde atılmak, öldürülmek şansy. Osaň ikinji zat liberal pikirler, umumy şol näme oýanan kulturanyň efekti, çağda bolan efekti. To есть meniň jinsym näme, jins diýip duran pikirler da. Üçüncü pikirim çağanyň sizi уважать etmemezligi, sizin авторитетиňiz soraglamagy. Dördüncüm o zat bahasy.
çağanı östürmek bahat umumy gymmat diyecek bolan. Sen onun sadygyna meselem häzir sen çağan sadyigy berjek bolsaň, sadyklary ýerden saat 9-dan 6-a çenni, osaň olum siziň iş grafigiňiz şondan daşary çykkan bolsa, uje siz üçin problema ýanka tapmaly bolýaňyz, osaň sadyi üçin meselem her aýda minimum $1000 tölersiňiz. Seriozno ya как бы neme demok, oýna demok $1000 sadyiga her aýda. Eger yok sadece neme çekka seve meniň iş grafigim gowy däl diýseňiz, men aşamdan işleýän zat dip nemeseňiz, onu siz ýanka tutmaly bolýaňyz. Ýanka tutjak bolsaňam, berde liçna legalnym obrazam $25 töleýärler sagatyna, byşdan ýankalara $20 sagatyna töleýärler. Eger yok nelegalny bir ýanka tutjak, özbek birini tutjak diýseň, sırano şu özbek ödem ýa ýene dem siz sagatyna где-то $10 toçna tölemeli bolursyňyz. Ondan az как бы neme hiç kim siziň çağınızda seretmeýär. Osaň şu finansiýy tarapdan gaty gözüňe tutun. Osaň men pirimçe belki edibiljek zadyňyz bärik gelip işläp ýaşap biraz pul toplap, soň ýygyňyza Türkmenistana gitseňiz, может быть, как бы может optimalny ideýa bolup biler, ýa-da özüňiz gelip berde işläp, şu türkde işleýän türkmenleri ýaly edip, meselem çağlaňyz zadyňyz Türkmenistanda goýýaňyz, olar Türkmenistanda türkmen kulturasy ile ösýär. Siz olsa berde işleýäňiz, zat etýäňiz, soň özüňiz ýygyňyza как бы Türkmenistana gitýäňizde. Şonýaly. Tak şu enesine Amerikanyň negativ taraplary, men nadejus siziň gözüňizde açandyryn diýip umyd etýän sebäbi köp biziň ildeşlerimiz diňe gözüniň öňünde puldu. Amerikada diňe pul. Elbetde pul goýýana puldan daşary важный zatlar, amma çağına berjek vaspitaniýa, tam çağın ösjek nemesi, обществосy, ýenesi, osaň siziň hem özüňiziň ösjek, ýaşajak как бы обществоňyz diýen ýaly sebäbi şuňal обществода ýaşadyňça öňki tradisionalist konservativny pikirleriňem biraz ýa-da ýetdi, özüň birazrak liberallaşýan, açyk pikirleşýän. Da pikirim biraz açylýar. Elbetde däl ol elbetde gowzat ýöne käbir demokratiýa Amerikada slишком demokratiýa. Slишком käbir demokratiýa gowda, käbir ýerde bilemok diktatorство bilen автократия elbetde bir tarapdan haçanda как бы käbir zatlary gadagan edip dursalar, berde уже internetde da sosial mediada da Facebookda, Instagramda gyzyň köýnüňi geýýän erkekler eýýän moda, eýýän şolar ikona stili, eýýän hemmekşi şolary näme begenýärler şoňa, hemmekşi şolary follow etýärler, hemmekşi şolaryň ýyzynda begenişip aýana молодец zat diýip şeýer. Şoňa mesele suratlaryny goýýan görürsiňiz. Realny как разврат diýler, şu разврат diýerler. Tak şu развратlyk ýeneligim как бы gözüňde tutun. Mene doly şu daş töweremde bolýan zatlary kabul etdim, neme manada kabul etdim? Göz ýetirdim we düşündüm we şoňa göre meni we meniň çağlamy, meniň maşgalamy affekt etjek ýerlerinde men prosto şoňa plan düzdüm. Çağlamy plan ýerde okotorun tam beyletdiren dip elbetde если хочешь рассмешить Бога, то расскажи ему о своих планах diýle. Orlar aýtdy, eger Hudaýy güldüreseňiz öz planyň hakynda gürrüňler diýe. Elbetde men plan edip bilerim, ýöne meniň planyma göre gitmemezligim mümkin. Bilemok, belki meniň çağam hristiýanlaryň ýa katoliklaryň mektebine gatnap şiravno где-то 12 ýaşynda gelip maňa neme diýdiler? Eje men indi oglan bolasym gelenok, men gyz bolasym gelýär diýer. To есть men bilemok näme boljagyny. Poýetmy men şu zatlara göz ýetirip şu ýerde как бы ýaşamagy we şu ýerde hatça bir pensiýa çenli ýaşamagy karar berdim. Size de şu hakynda как бы da aýdasym meltde şonan bir sizden bir pikirleniň, sizem şu zatlary gözüňizde tutun. Amerikada ýaşamaga karar berseňiz, Amerika hiç ýurdama idealny ýurt däl. Hemme ýurduňyz problemalary bar. Ýöne Amerikanyň problemalary ine şu sanan zatlarym. Şundan da şanan zatlar problemalary ýetdik ýöne men как бы главный zatlary gözüňde tutmaly zatlary size aýtmak istedim. Şeýlelik bilen bugünkü videomu tamamlayan, size bu video ýarady diýip umyd etýän we meniň kanalyma ýazylyň, hem meniň videolarymı paýlaşmagam unutmaň, çünki mümkinçe biziň ildeşlerimiz esasen Amerika gelýänçiler üçin bu meniň aýdanlatlarym gaty interesli bolup biler we wajyb bolup biler. Belki meniň aýdanlatlarym olaryň pikirini mütgeder. Poýetmy da meniň videomu paýlaşyň, belki realne peýdasy beger. Häzirlikçe bolsa sag bolun, size gowy gün arzu etýän we indiki görüşýänçä. Paka sag bolun.